Zamanamyzyň kämil dokma enjamlarynyň sadaşykly işine dayanýan döwrewap kärhanalaryň birim Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrliginiň Türkmenawat paýty egirji kärhanasydyr. Paýty egirjileriň gaýratly zähmeti bilen garaşsyz baky bitirip Türkmenistan Bedow atly Atmyradyň mekan ýylynyň ýanwar-fevral aýlarynyň jemleri boýunça bu ýerde 22 milyon 587 min 823 manatlyk iş amala aşyryldy. Döwrewap paýty egirji kärhanasyny esasana naq paýty ýüplükleriniň 20-lik, 27-lik, 34-lik belgili görnüşleri öndürilýär. Hasabat döwrüne ýurdumyzyň içerki bazarynaky dokma kärhanalaryny hemem daşar ýurtly sarp edijilere gymmatly önümi uğratmakda netijeli işler alınıp baryly. Önümçiliň sadaşykly ýoly goýulmagyny welaýatyň paýty arasyrajy kärhanalaryna gaýtadan işlenen gowaçy hasyly möhümçi mal bolup hyzmat edýär. Dokma kärhanasyna taýýarlanýan naq paýty ýüplüginiň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, degişli hunarmenleriň gözegçiligine saklanylýar. Kämil enjamlara dayanýan döwrewap barlykhany çyg malyň, şeýle-de öňürlen paýty ýüplüginiň hil derejesine çalt we takyk kesitlemegi mümkinçilik berýär. Kärhananyň agzy bir işçi hunarmenleri garaşsyda baky bitirip Türkmenistan Bedow batly Atmyradyň mekany ýylyna Uludan toylanjak naýbaşy sene ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň şany 35 ýyllyk bayramyna özleriniň zähmet üstünlikleri bilen barmagy baş maksat edinýärler.